Onsoň İsa dağa çykyp öz saylan adamlaryny ýanyna çağırdy. Olar onuň ýanyna bardylar. İsa 12 adamy saylap alyp olara resullar diýip at berdi. Onuň wagt etmäge iýberen, hassalary sagallyp, arwah jynlary kowmaga ygtyýar beren bu 12 resulu şulardyr. Simon, İsa ona Petrus diýip at berdi. Zebedeýiň ogullary Ýakup bilen Yohanna. İsa olara Boanerges diýen lakamy berdi. Bu gök gürüllüsiniň ogullary diýmegi aňlatýar. Onsoň Andreas, Filip, Bartolomey, Matta, Thomas, Alfeýiň ogly Ýakup, Tadey, Watançy Simon we İsa haýynlyk eden Judas Iskariot.